Weyrançylykly yer titremesi zerarly Türkiýede we Siriýede ölenleriň sany 15 miňden geçdi. Bütün Dünya Saglyk Guramasynyň maglumatlaryna görä yer titremesi Türkiýede we Siriýede ta 23 million adama şol sanda 1,4 million çağa täsir edip biler. Harabalyklarda adamlary gözlemek boýunça işler dowam edýär, pidalaryň sany ýygyderler artýar. Bu aralykda Türkmenistanyň raýatlary sosial ulgamlar we adam hukuklary boýunça guramalar arkaly ölenler, direksiz ýetenler we yaralanan watandaşlar barada habar ýetirýärler. Türkiýede ejir çeken türkmenistanlylar barada resmi maglumat ýok. Azatlyk radiosu yer titremesini baştan geçiren bir türkmenistanly Zenan bilen gürrüňdeş boldy. Türkmenistanly 53 ýaşlaryndaky Meryem Gul Bayramowa 6 fevralda Türkiýede yer titremesi bolanda Kapadokiýanyň Nevşehir şäherindedi. Ol bir güniň dowamında bolan 2 sany yer titremesinde aman galdy. Onuň bolan jaýy wagtyna yer titremesine çydady we ýumrulmady. 6'sı sabah 4'ten 10 geçti. Bir baktım avizalar, ondan sonra yataklar titriyor. Ben dedim ne oldu? Hem sabıra kalkmalı vaktim geldi mi deyip oyladım ben. Kalktım, her taraflar şakır şakır ses veriyor. Hemen kalktım, burada kalan ailenin kızını kaldırdım. Abla dedim, korkma dedim, deprem oluyor dedim. O da hemen kalktı, ben dedim sakince kalk, korkma dedim. Kalktık, ikimiz birlikte kalktık. Bir 3-4 minut sürdü deprem. Ondan sonra hemen televizyonu açtık. Televizyonda evler yıkıldığını duyduk. Deyip Meryem Gül gurrun berýär. 6 fevral gecesinde Türkiýede bolan güýje 7,8 ballyk yer titremesi Gaziantep şäherinden 30 kilometr we Siriýa bilen Serhetden 90 kilometr uzaklykda ýerleşýän Kahramanmaraş regionunda döredi. Türkiýede 6.000 golay bina ýykyldy. Şaýatlaryň söýlerine görä köp sanly bina kartdan edilen ýani aňsatlyk bilen birden ýykylypdyr. Meryem Abad galan jaýynyň ýaşaýjylarynyň bagtlydygyny özleriniň aşa sowukda köçede galmandygyny aýdýar. Ondan sonra sakinleştik. Dışarı çıkaldıysak kar yağıyor. Soğuk. Evin içindeyiz. Ama bizim binamız kendileri yaptığı için beni koruma alan ailenin yaptık kendi evleri olduğu için hem yeni bina o kadar olmadı. Dışarı çıkmak istemedik. Dışarı çıkanımız bilen kar yağıyor. Nire çıkalı? Yer titremeleri boýunça maglumat ýaýradýan guramalaryň habaryna görä ilkinji yer titremesinden soň jemi 435 sarsyn bolup iň uly 6 fevralda gün ortadan merkezi Elbistanda güýje 7,16 bally döräpdir. Meryem bu ikinji güýçli yer titremesiniň has erwet duýulandygyny aýdýar. Saat 1'den 20 geçti öğlen. O zaman yine başladı. Çok kötü. O zaman aşırı derecede kötüydü. Her taraflar, camlar, her taraflar şakır şakır ses geliyor. Ben dedim gittik biz. Bu bilen şimdi hemen kelime şeratımızı getirdik. O da 5 dakika sürdü. Ama bizde ölüm ýiten yok. Meryem öz ýanyndaky ýakynlarynyň bagty çüp aman galandygyny begenýär. Ýöne beýleki tanışlarynyň kyn ýagdaýa düşenligini aýdyp aladylanýar. Ölüm ýiten olmadı. Sabah Nargize aradı. Abla bizde dedi ölüm yitim çok dedi. Çok kötü deprem oldu dedi. Kaldık yerindeki anneni de bırakıp çocukları gitmiş. O tek başına çok zor durumda ayak yalan dışarı çıkmış kar yağıp duran. Kızım dedim sakin ol dedim. Kendine gel dedim. Yine dedim deprem olma mümkün dedim. O yüzden dedim ayağına güzel çoraplarını giy dedim. Üstünü giyin dedim. Kimliğin var mı dedim. Yanına su al dedim. Battaniye al dedim. Hemen dışarı kendini at dedim. Eski bina dedi o da. Ben dedim hemen kendini dedim dışarı at kızım dedim. Türkmenistanly Meryem Gul Baymuradova özüne ma'lum bolşýaly Malatyada we Adanada yer titremesiniň gaty güýçli bolanlygyny güýçli beýrançylyk hem köp ölüm ýetkisiniň bardygyny aýtdy. Meryem Gul şeýle diýär. Ne olur olaryň sesini duýun. Olaryň nerdeligini bulun. Ne olur halka sahip çıkın. Ne olur yeter artık yeter. Halka sahip çıkın. Diýip Türkmen zenany Türkmenistanyň häkimetlerine ýüzlenip raýatlary barada çynlaky alada etmegi soraýar.
Bu aralykda adam hukuklaryny goraýjy Türkmen Helsinki fondy Türkmenistanyň Türkiýedäki elçihanasynyň ýer titremesinde ejir çeken türkmen raýatlaryna kömek bermegini sorap, mesele ünsü çeker. Habarda ýer titremesinde ölen türkmen raýatlary barada resmi taýdan tasdiklanmadyk maglumatlar hem bar. Birnäçe adamyň atlary we şahsy maglumatlary görkezilýär. Türkiýedäki türkmenleriň ykbaly barada resmi maglumat ýok. Türkmen resmileri bolup geçen wakalar barada entek resmi çykyş etmediler. Türkmen döwlet habar seriştelerinde Türkiye humanitar kömek iýermek barada habar berildi. 8 fevralda Türkmen telewizionyasy ýer titremesi bilen baglanşykly zerur kömegi bermek üçin Türkiýedäki türkmen raýatlary üçin gyssagly telefon liniýasynyň açylandygyny habar berdi. Resmi habarda Türkmenistanyň Daşary işler ministrliginiň Türkmenistanyň Türkiýedäki elçihanasynyň we Istanbuldaky konsulhanasynyň telefon belgileri we elektron poçta salgylary görkezilip, ýer titremesi bilen baglanşykly kömek maslahat hem beýleki maglumatlary soramak üçin habarlaşyp bolýanlygy aýdyldy. Türkmenistanyň Istanbuldaky konsullugynyň telefon belgisine ýakynlaryny gözläp jaň eden azatlygyny çeşmesine watandaşlara kömek bermek üçin 24 sagatlap işleýändikleri aýdyldy. Ýöne haýsy kömegiň berilýänligi barada taýyk jogap berilmedi. Ejir çekenleriň özleriniň ýüz tutmaldygy we olara zerur kömegiň beriljegi aýdyldy. Jaňa jogap beren konsullyk işgäri ölenler we merhumlaryň watanyna kedilmegi baradaky soraga göni jogap bermedi. Ýöne ol garyndaşlaryna habar berilýänligini aýtdy. Garyndaşlaryna habar berildi, hemmesiniň habary bar, garyndaşlarynda habar bar. Türkmenistandakylarda da, bärdäkilerde de garyndaşlary bilip otyr, garyndaşlarynyň soraýyň diýip çeşmämiz bilen gürleşen türkmen resmi aýtdy. 6 fevralda Türkiýede bolan 7,8 ballyk güýçli ýer titremesi goňşy ýurtlarda Liwanda, Ermenistanda we Siriýada duýuldy. Türkiýanyň prezidenti Recep Tayyip Erdogan bu betbagtçylygyň 1939-njy ýylda Erzinjanda bolan ýer titremesinden bäri ýurdun taryhyndaky iň uly betbagtçylykdygyny aýtdy. Çarşembe günkü çykyşynda Türk prezidenti ýer titremesinden ejir çekenlere gyssagly kömek bermekdäki kemçilikleri boýun aldy.